Salam Halmurad ağa. Salam iyileşler. Komsunuz? Salam, salam Abdurrahman. Salam hormatly yurtdaşlar. Köpden Bu bäri susok başı ikimize yetti. Soralım. Yaşlar yol veren bize tüvelemi bolmadı. Awa. Sağ ol çağırığınız için. Köpden bäri soraýarlar Halmurad ağa näme boldy, saglygy yerindemi, näme üçin çykan ýok diýerler de. Bugün Halmurad ağa bu temalarymız gata agyr, ýöne agyrlaryndan agyryny saýlap aldym. Şu günlükçe indi bugün sizin nemäňiz Balkan vilayeti şo tarapdan agyr habarlar geldi. Şonu bir dinleyijiler bilen paýlaşmak isledik. Häzir edip bilsem bir videonu karşıňyza çykaraýyn. Ana koy görelim. Halkıma da görsün. Bir minut. Taýda ses nemesi? Sesi size eşitilmez. Ýöne siz temanyň nämedigini bilýäňiz. Bir dinleyijilerimiz, dinleyijilerimize nemet bolsun. Dinleyijilerimize eşitilýär. Şunu dinlesinler bir minut. Kakımız mugallim olup işlep, ecemiz olsa öý hojalykçy bolup, 6 ogul 4 ýyly kemale getirip, arasynda halal ýakmet çekmek we ýaşan döwrüňiz aldamazlygy, öwüt nasihat berip, dünýeden ötdiler. Iň kiçi dogalym 6 garry miras düşer bolup, 6 götürläwler maşgala durmuş gurup, 2 ogul 3 ýyly kemale gelip, agdy bir maşgala bolup, arkadagyndan halal ýakmet çekmek we aldamazlyk diýen döwlet adam üçin diýen şygarlarymdan uğralyp ýaşap ýörkalar 2020-nji ýylyň sentýabr aýynyň 27-sinden 28-ine geçilen gijesi 6 ýylyň ýoklugyndan peýdalanyp maşgala tırlawedy bogup öldürip 28-ine ýerden gelen polisiýa, hukuk, bilermen işgärleri öýde seljermi işler geçirenlerine tırlawedy 80 000 manat üçin öldürildi we öýüň bir gapsynyň açarynyň oğurlanyp gidilenligi gelen hukuk işgärleriniň aýan boldy. Dernew döwründe kanun esasında adalatly çözüp 80 000 manat öýüň açaryny tapyp berip şu agyr jenaýaty aktyp berip uldan ejem ortada agyr jeda bermeklerini aýdan sözlerim garamany. Dernew döwründe 5 adam tırlady men öldürdüm diýip boýuna goýarlaryny 45 ýyllap 80 000 manat öýüň açaryny talap edip gözläp geldiler. Benim 2 doganymyň üstünden düşüp, merhum tırlawlaryň ulygy serwedeli 45 ýyldan soň mektepden 16 ýyllap alyp galyp, Oraz berdim hökümet prokuror sürçdi. Gorkudyp 2 agasyny gördüm edip, Balkan vilayatynyň polisiýa we hukuk işgärleri işler öňörmany, ortadan 80 000 manat öýüň açaryny aýryp, 2 doganyma ýygyderli sud karary bilen 3 ýyllyk 15 ýyllyk alyp, hukuk işgärleri wezipelerinden peýdalanyp 2 doganymy tütün maryny görkezip 6 ýylyň pul ýok edip öýüň açan kanalygyny edip 2 dogany biýgüne awatykdan mahrum etdiler. Edil arkada tırlawadynyň ölümine sebäp bolan 80 000 manat we öýüň açar üçin adalatly paýsasly gahrman arkadagmy aktyp berip uldan muhattas enemden and içýärmi. Arkada şeýhi bir maslahatçy Kur'anyna and içýärmi. Hukuk işgärler işin öňörmän wezipelerinden hyýanaty peýdalanyp, şeýhiperin maşgalaçylarlaryny we ýaş ýetmedi çağalarymyzy we gerilerimizi we dogallarymyzy tütem edip, hapa paş sözler bilen söwüp, kanun esasynda kepillendiren hukuklary kemsedip, şeýhiperin maşgalaçylarlaryny onlar awnuk çağan ýene atasy ýetim oýup, şeýhiperin dadyna ýetiş
Ha, bolur. Abdurrahman. Doğrudanam bir men şeýle bir gaty agyr bir mesele bolup durdy. Eşdenim bar maňa da bir arkaýyn diýinjem ýok. Hukum haram. Ata agyr gatlar bolup geçip. Ve Garabogul tragediyasi benim için bir temany atladı. Garabogul şol oba. Olum Kızlarbatyň etegine yerleşýär. 40 kilometr mi 35 kilometr. Kızlarbat raýonynyň bir obasy. Kızlar Sovet zamanında Kalinin kalkozynyň çoňa degişli obady. Men o Garaboguldy tutlyny bada 40 ýyllyk bular kän aýlanyň gören ýerlem gatnaşan ýerlem şeýle çarwa bir ýylatmaz bar şu topraklarda. Arasy rahmeti bilen maşgalatyny eklep ber. Indi şol şu ýanky şu maşgalar tragediýasyny men hemmesini hiç birisinden tanımak, ben şolun kakalaryny bilýän. Bize däde diýerler. Şolun dädeleri ýa şu oglundan şu maşgalar, şu çağı çülpe çağalaryň nämeleri bolýar da kimsenin gara kakasy, kimsenin babasy bolýar. Şol italmaz mogollyň diýerler onu. Garabogda ömrüni mogollyňçylyk edip geçiren şo taýdandan pensiýa çykyp, italmadagy şol 2007-nji ýylda ýadan hoşlaşýar. Ene bunyň hem ýylyna 10 san şagasy. 6 san ogly, 4 san gyzy bar. Ende şolar men ýanky 1989-njy ýylda şol ýanky bir ýokary sebädimizde deputatlar, kandidatlar bilen duşup geçirilenine men şäheriň içinden ýene bir şäheriň demir ýolunyň gaýrasyndan men iler tarapyndan ondan Kızlarbat raýonynyň ýene bir deputat saýlandy. Oňa da şol döwür komsomoluň birinji sekretary Gowkar Gelli bar. Kandidat Gowkarlyň biri. Ondan men oňa ýanky näme diýen, ýanly ýolda şol kömekçi bolup halkyň içine agitasiýa geçirdim. Gowkar barada gidip o görgüli sen Türkmeninden bilen şol ort mektepde okansan, o ýerlerine de gözlemde boldum. Ondan şol Garabogda baramyzda men bilýän zadym şol ýeme ýygnakdan soň ýa halk bilen duşuşykdan Şyhy watyrlar. mogollyň öýüne bir käse çaý içip aňyryna okumda goýular. En ýadyma düşýär şo. Ine şo ýaşlygynyň şo döwür şo taýda görenim ýadyma düşýär. Indi näme bir gelin indi şu tragediýa bir telebin ujuny köşläp başlasak. Indi ýanky 6 oglunyň hemmesi öýleniň gyzlary durmuşa çykan hertiniň öz maşgalasy, öz çagasy bar. Indi şolaryň 6-njy oglu da adam 6 körpe oglunyň maşgalasy adamyň ýeme tylla gözel. Şunu 2020-nji ýylyň 27-nji sentýabryndan 28-nji sentýabra geçilen gecede öz öýüniň içinde cesedini tapýarlar. Boğulup öldürdi. Ondan şol öýüň içinde şifanýerden içinde ýokarsyna seyf bar eken, pul saklanýar. Şol seyfy açypdyrlar. Şol seyfyň içinden şol 80.000 manat alınıp gidildi. Ondan ertesi günü bir adamlar üşüye görüyor, seyrediyorlar, sonra çekip başlıyorlar. Külçüler, vilayetinkiler var Balkanlar. Yine kim etti şu cenayeti? Bunlar çok kızgınlığı bilen 6 tane adam saklayanlar. Atları, familyalar yine çıkar, ne çok yemede patlan içinde bağdır. Koyuyorsunuz, Abdurrahman koy halkımızdan görsün. Şu taýda olaryň biri bulan ýanky şol öý ýasynyň boyun çapany beýlekete at çapany gelen bir kömekçi. Ay garap şol 6 adam hemme şol öý bilen otlaşykly şo maşgala patronyna işleýän kömekçiler, işçiler. Bular ben pikir edýän guruplyk.
Men devam ettirdim. Ne şu 6 adamı ilkinci deftlapkı dermewde bular öýler boýnalyarlar çok geldi biz öldürdük. Ýöne bu dogonlar ýa-ni şyhyplar 6 dogan bular sorak berýärler. Hani onu şolar öldüren bolsa hani bir seyftaky pullar ýa seyfin açar hem öýüň açar. Şunu tapın diýip talap edýärler bu ýemeden sülçülerden. Aradan 45 gün geçýär. Bular hiç de ne tapýarlar ne gözleýärler işlerim ýok. Ahir soňy bular talap edip oturan soň bu maşgala näme diýip aýdyn düşünüp bolar ýaly. Aslında şular oba inteligensiýasy, şu obada kakalar mugallym bolandan bulan okan alma kitaby düşünjesi, dünýä garaşy ýeterlik maşgala bular. Şoň üçin kada kanuny bilýän adamlar bolansaň ine şular ýaly guruply ýaşamaga da mümkinçiligi bolar. Öz zahmet azaby bilen. 10 adam bir maşgala. Indi bular näme diýär sülçüler şol men pikir edýän şo pullary bermejek bolup ýa gözlemejek bolup bular ters ýola çapýarlar. Ýani şulaň öz üstüne ýükleýärler şyhyplar maşgala. Siz öldüripsiňiz şo gelmedi. İçinden şulaň saýlap alýar iň uly agasyny ýani Aşyr Durdyny, Aşyr Durdy şyhyp bilen onuň 3-nji ogly Mel, ady Mel. Şony ikiden tutsak edýärler. Akıdıp o tayda urup biýenjip horlap zulüm görkedik şolary etmediği işlerini boynuna goýup biletdik diýdir ýa. Onsoňam ýene de şol şu taýda açgözlügini aýtjak başenda şu prokuraturan işgärleriniň polisler bilen mähkeme bilen döwlet işgärleri diýip ödüne atlandyrýanlar bular dille uşupda işleýär ine jenayetkar topar diýip aýdýar bular guramaçylykly ödürüm guramaçylykly ine çoňa ýeredim ýa-ni Aşyr Durdy ulagatynyň hormatyna şu bir ýetimlikden galdyrdy, kömek etdi, hemmemize agalyk edip otyr maşgalamyz edip iň körpe dogan bar ýa-ni 6. Çoňa 2015-nji ýylda täze ýaga aýrylmadyk ýa-ni Toyota Hilux pick-up maşyny oňa bahasy 35-40 000 dollar. Şonu sowgat berýär agasyna. Indi şular tutanny hökümet bu maşynyň konfiskasiýa diýerlik diýär. Nämemiş? Ine jenayete tegeşlimiş diýär. O bende o görgüli wastylar özek öýünni jesedi tapylýar. Ne maşyny, ne beýlekýe hiç daxily ýok o maşyna. Ine muna market diýerim soňam suut bolanyrsa döwletiň haýryna geçirdik diýär. Indi gör wagt bugun haýry bir hukuk goraýjy şu maşyny minip ber, feýdadan. Ine bilen bir goşmaça halkymyz biler ýani. Indi şu taýda bular ne görüp otursaňlar şu suratlarda bular soňra çeldi göreşjek maşgala hana ýeme diýerde adamlar kimden haray gözlejegini bilmän mezbur halinde biz düşünüp otyryp Abdurrahman. O ýurtda ne kanun, ne kanunyň, ne kadan, ne döwletiň, ne hökümetiň hiç bir gurulmasan işlemýän. Ýok. Gün güýçliňki gowurga diýişliňki, alan-alynky. Indi şu maşgala öz güýji bilen, öz maňlaýdary bilen gurupdyrlar özüne guruply maşgalany. Bular atam bar, goýnam bar, item bar, garat hemmesi zady ýeterli. Kana görüp otursaň aýagyna şaňnaty düşeklere çeldi. Diýmek bular çokny garaboga da bolsa şu. Onsoň bular diýmek hökümetim bulardan para hantama ya bir zatlar aljak bularym ýok biz öz zahmetimizden üçin size paýlaýlyp öz ornuny berip duran maşgala bular 6 tane erkek dogan 4 tane aýal dogan bulan çağalary hemmesi bularym özüne göwni etýän adam. Ine şeýdip şulary ol ýa-ni men aýdýan odur näçe aýdym şunu ýasyň ýemesi bir ýola goýan tilsimi adamları başta ana açyň näme açjak bolsaň, edin näme açjak bolsaň, getir näme tawar getirýän bolsaň diýip ne ýap. Şolary etdirdi, ýa-ni tokul semereden ýaly semeredip soňa tutup elinden hemme emläňler özleri any dörli türmelerde çüýretdi. Ölene ölü, ölüp betişmediğim kaçıpanı Türk'te, Kürt'te, nerelerde hani yaşap ve Türkmenistan'ı tüyürlep yöretmeli. Şol dövrün biznesmenleri. Bilemazcık hakikat. Yine yöne şol tayda öz yurdun taşlaman, şol tayda 34 yıllar SSR yıkılından sonra şu öz yemesini o bu hocalık biznesini kurunan adamlar hani
ne şuuna salındy. Enne teredin bolýan zady. Ýene de bir zady diýen şutaýdy. Enne şu maşgalan enne o ikisany dogana urup o taýda horlap maň emesi boyuna alýarlar da o taýda jebir sütçemäçidemek aňsatdalar ýurtdaşlar o taýda sen bilen stoluň o başyna sülçe oturup o başyna da sen bilen hormatly görleşilýän bir Şwetsiýa, Norwegiýada ýa Ýewropada. Olaň eline de büyünkä ayağından asyalar gavanur ýalar kelleten ur ýalar gara şeýdir orlapany gördüňiz da özüňiz bir zaman näme boldy. O Barys Şeýh Murat tutarlaryndan soň bir günden soň ana çykar nämeler diýdirmediler şoňa. Ha? Ýok şol zulüm görmedik adam şu menne bizni jenaýetkär biz ene bu torunlar kaman ay näme diýip aýdarmy? Ha? Ene ýurdun ikinji adamsy bolan şol. Şol sizin şu gün belleýän ýa 30 ýyldan bellep gelýän bir taraplyk siýasat statusyny alyp beren adam şol Barys Şeýh Murat. Şonyň ene ekranyň öňünde dar ýylladyp görletdiler. Näme üstü bilen? Jebir sütömiň üstü bilen. Indi bir iki dogana da şonu boyun aldyrýarlar. Şonu berkitmek üçin näme diýerler? Ýanky şu 6 şeýhi bar, şu gelni maşgalasy öldürülen. Olaňyň 5 sagaty bar. Şoň ulujak ýygy 11 ýaşynda. Şunu Aşgabatylyk diýerler. 16 günläp şu taýda sorak edýär. Şeňilmi? Ýok. Akla tılacak zat bu şey. Yurttaşlar. 11 ýaşly çağany kızlar batdan idenekledip Aşgabaty äkidip şu taýda gorkulyp, ürküdip psikiatr, psikologlar ondan o men gördüm şunu da ağlam etdi diýdirýär. Soňra bu taýdan gelenden soň dadetiniň öňüne çöp düşüp ağlap ýok men şu zatlary asla diýen zadym ýok men mezur etdim şunu aýtmaga ýalan diýdi. Ondan soň suut bolanda şunu sorarlaryny ýalan diýse şunu hasabanmandyr da suut edýärler. Ine şu çağany ullanýarlar. Şeýdir ağalaryň dädeleriniň doganyň garya takatynyň doganyň garşytyny. Yine de bir tragediýa var. Men tragediýa diýip bir adam ykbaryny goşamaga. Yine de bir tragediýa var. O taýda şular ýeme ineleriniň biriniň maşgalasy var. Ady Tillagöz Baktugul. Şu Baktugul bilen şol çağırıp şol sorak üstüne sorak muny polisde saklap azar berip bir kundan soň buna aýtsanem ýogadyr öldürür näme diýip aýdarlarynda gorkup şu öýüne gelýär aýdýar. Şolar diýär menden şu ýeme gaýnagylymyň garşysyna görkezme aljak bolýarlar. Menem şonu etjekler men ýaşatmaýarlar bular diýip o gelin görgülik o jaýa geçip iki çüýüşe uğuksuz seçip şu taýda olup amanadan çalışırıyor. Bunu medenne yerine de iki tane çağı gali. Neredin bilen ediyen oyunların, özün devlet ve hükümet ya hukuk koruyucu diyenler de yüzden edip oturan cinayetlerini. Inni o iki ağası basıllı, şu maça ortada oturan hoca durdu son, iki ağası basıllı, bilen şol 20-nji ýyldan bäri 5 ýyl ýüz tutmadyk edarasy, ýüz tutmadyk guramasy Türkmenistanyň hemme derejedäki ýerdäki Gızlarbat raýon polisiýasynyň, prokuraturynyň başlap Balkanyň prokuraturasy, oňgemesi suud hakimligi, ondan Aşgabatdaky ýazmadyk ýeri, aýtmadyk sözi ýok. Şol sany, şol atalogul bar. Cinayətkar taparını yol başçıları. Şolara çelli ine özelen bir tutup oturur ine videolar başka da var. Egerde men özümden misal alýan, egerde men özüm günäli bilýän bolsam, cinayetkardyň bilýän bolsam, ýa dogurlamyň näme üçin men beýdip çağalary eline baýda galdyp Aşgabatyda ýörüş etmeli. Bar şolum. Olar Aşgabatyda gidiýärler, şo 90-njy radioda düşüp, şol aňyrdan Imanana berekella goy şonam awu. Ene polisler şular saklap goýbermeýärler. Gurban bolýan ýanma. Bular arz etmäge diýerler. Näme üçin bir kanun bassyňyz agylym diýip. Kakarym dädelim diýip o çağalara çelli bar şu taýda. Eger şular jinayet eden bolsa, çeýdip giderdiler meni Gızlar batdan Aşgabatyda. Gördüňizmi şular ýa-da iman tragediýany geçen 34 ýylda. Kim şulara şu cinayeti sizeden nip aydıp bilir. Ana.
Görün ine yurttaşlar. Ine bolýan zatlar. Şulary şo taýdan ýygyny köp uğradyar. Goý beren atlar. Ne Kurban bolýan ýanynda ne dogmasanyň ýanynda. Ýöne şonda da şular başga çykylgan ýokdugyny bilip döwleti dine iki adam aýagynyň astyna taşlanany bilerim bilýär. Kanuny işlemeýän ýöne şu 14 saat yetimanyň çağan göz ýaşyna çydap bilmän şuny çeldi göre şu otyrhana hojadyrdy. Ine bolýan zatlar. Ine halkymyz ine biçare galan halkymyzyň ine etinden ötüp sümküne ýetenini edýän hereketleri şu. Ýoksa eger Türkmenistan kanun işleýän bolsa, dürli wezipedäki, dürli derejedäki hukuk hukuk organlarynyň işgäleri öz borjyny dogry ýerine ýetirýän bolsa, bu çağılan, bu maşgalan näme barny köçelerde beýdip bermä. Ya yalvarıp her gaptaryny o Atalogluň portretini goýup şeýdip naýynjar gürläp oturmagy näme mezur edýär. Demek şol döwletde hiç bir döwlet guramasy ýok, işler nakdyp ine 10 ýyllyklar oýunçaydyk gelýär. Ine netijesi şu. Her bir maşgalada bolup geçýän zatlaryň netijesi şu. Ýöne şu maşgala bir ozurlun bular düýbi sanlygy abat maşgaladan bolansaň agly bir ýaşansaň onuň äbede jyby inne şulun ýygyna galan çağalaryny hana hojadyr diýelige döweti. 14 saat çağalar. Almira da şu hoja durdynyň öz dili bilen ýagdaýlary düşündiren bir video nemesi bardy, ses ýazgysy. Şonu dinledeýin diýip oturdım. Häzirki tekniki bir näsazlyk bar. Ne size gidýär, ne başga ýere gidýär. Häzir dinleýijilerimizden näme etsek, bir 5 minut wagtyny zat etsek, sorasak, tekniki näsazlygy giderip ýene gaýtadan dolanyp gelsek, näkeli bolar? Hökman şunu siz häzir oturup beriň ýöne näme dinleýijilerde azyrak näme der ýaýyn kesiler. Ýöne şu teknik näsazlyk hökman giderilmegi gerek ses ýazgysyny eşitdirip bilmek üçin. Bolar. Hökman edelon ýöne yurttaşlarymyzdan hem haýyş eger şu mesele boýunça şu tragediýa bardy. Näme pikiriniz bar bolsa ýazyň. Şu tagym gerek bolsa ertirim, buýrugynam sebäp bu meseleni biz indi bütün halkara guramalara çykarmakçy. Kommentariýa kysmyna hemen ýazyp beriň. Hawa. Olýa onda men oturaýyn garaşaýyn. Taýýar
Başdan ildeşler. Kıyıskaça bir neme bardı. Teknik nasazlık, onu düzettik. Hazırında aydışımıza yağlı bir ses yazgısı var. Koca durdu Şeyhiyev'in öz nemesinden düşündürüp versin. Sonra ilk bilen dinleyeli, son üstüne yine devam ederiz. Şyhywa Tırlagozer 2020-nji ýylyň sentýabr aýynyň 27-sinden 28-sine geçilen ýyjeti näzirli adam tarapyndan boglup öldürildi. Şu ölen gelinimden uňul çağaçy 11 ýaşly Italmada Serwet galan gijijek awunjak çagy. Eline galan çagyda emjekde görüp ötdi ölenni. Derňeň başynda 6 şyhywyň çopany Tuwak Murat toýnadar bar birinji boýnarly. Soň şyhyw 6 ýylyň mar suwçy Eminow Perman. Atlarını seyretdiyen Jumayev Şöhrat, ona mal öýde mallarını seyretdiyen Wopayev Kurrayev, Wopa Kurrayev, Şyhyw Atyrlagozer men öldürdüm diýip boýnarlylar. Şyhyw Atyrlagozer ölmesi öňküsün 20 sentýabr güni Şyhyw sona görne jaň aýtdy, men gorkýan diýip. O da nämeden gorkýan diýip Emin Permandan gorkýan diýip. Ona birden Şyhyw Niyemin gelini wa bakar diýip, oňa jaň aýtdy, gelsene ýanyma ýollaş bolýa, men gorkýan, o da nämeden gorkdy, Emin Permandan gorkýan, ona Murat daý gelsine ýanyma diýip. Şo zatdan açel hem de derňewde eden jaňlaryna açel hem de dogry çykdy. Emin Perman boýnalyp ýoka Balkan bolan Jenat işler oýunçy ornmasary, Gyllar itiramynyň awuryň başlygy Esen Mämew durdy. Owa baryp Şyhyw iniň bayram owadan alýalar, ýer 6-3 ýyl ekin ýerdany 3 ýyl ýer görkezdiýe. Şota bar görkezlerini garly Esen Mämew durdy. Telefon mikrofonu açıp Emin Perman bilen gepleşdiler. O da şeýdi, Emin Permanyň başlyk şotada pul bilen açar bak, şotada gömdüm diýe. Şonda garly çarif Jenat sormagy haram zady ýanynda duran kimdigini bilýän sen? Dinläp duran onam Şyhyw bayramy ekiniň aýagyna kawýarly, bula haram zadylar. Şonda garly çarif ýylgyryk gelek kany Şyhyw bayrama şeýdi, bayram mene seni göremek, seni meni göremek. Getirip owa çörelen aýdy, azady da aýt götüni ıtsyn, jüfini tirýoklap, gümün çekerini haýbatyp çürkdi. Derňeň başynda 3 tane oglan boýnarly, şu boýnarlaryny bir de gol çekdi, bir de gol çekmedik. Bizim açarlan pul çıkmadı, biz bir gün adam bastıracak geldik. Şondan sonra alakan 2 doğanın üstünden düşüp sütü mesafında boyununa koydular yaşlı. Derňeň başından täze 45 güllep 80 min man bilen öýüň 3 halkaçaryny 6 oglandan jemi talap edip gözläp geldiler. Soň 6-njy oktýabrda Şyhyw Aşyrdyr bilen Şyhyw Meri derňeň böýürler sütü mesafında boyununa koydularny, o da Şyhyw Atyrlagozery biz öldürtük boyununa koydular. Balkan welaýatynyň prokuraturasynyň ornmasary Jenat işler oýunçy ornmasary Aliýew maksat bilen ýüzüňi sataşamda Gyllar itiram prokurorynyň başlygyny Azat men häzir diýdi, dogurlyň boýnaly boty, derňeň dowamyny açyp bilen pul tapyp bererdi. Ondan soň da aýarly gonumma Şyhyw Nurwa bilen ýüzüňi sataşdyr. Ýerseň dogurlyň edenini etmän saňa dakazat edip bereýin diýe. Barp 2 dogurlyň getirenine aýarly gon biz edemze, urup öldürüp barya, biz näçe sapar aýtdyk, bize ananan akdy. Şotada Aliýew maksat ba Jenat işler boýunça ornmaz haramlady. Ey haramlady, öwredilmedim diýip 2 dogulmady da ýarak aýarly golum gözüňe alma. Şu derňew gidip otyka polisiýa prokuraturasynyň üstünden içeri işler ministrine prokuratura arda ýazdym, şonu açar bilen pul bilen häzir taplanak Jenat ýüze çykanak diýip üstlerine arda ýazdymdan soň 2 dogulma sütemede akan boýununa dakdylar. Ortadan pul bilen açarym aýyrdylar, bir günäde azatlıkdan mahrum etdiler. Şondan soň men ýokary degişli ýol başlary üstlerinden arda ýazdym, häzir açarlan pul taplanak, jenaýatkar ýüze çykanak diýip üstlerini arda ýazdym. Soň 45 günden soň oýun oýnap, organ hukuk prokuraturasynyň işgärleri ýa-ni Italmaz we Serweder 16 ulap mektepden alyp galyp Aşgabatda prokuratura akdyp, çagan psihitadan gorkudyp gördüm etdirýär 2 dan doganymy. Ýaşuly ýankyjy ölen gelmez Şyhyw Atyrlagozeryň 11 ýaşlygy Italmaz we Serweder uňuljagy 11 ýaşynda. Italmaz we Serweder 11 ýaşynda. 16 günden soň maraşan polisiýa bölümine getirenlerinden soň aglap çağa şeýdi, men hiç ýyl göremek, gorkudyp aýtdyrdylar diýip dädesine gurrun berýär.
Şotada hemme ýolbaşlarym oty, "Wah, bine beýle bolýar" diýip, onam Oraz Berdimuhammed prokuratorluçy Gaptanlar zaya çağana akıp yine täzen gorkup dädesini üzüne ene görüpdir diýip yine täzen şitdirýärler. Ýa-ni ölen gelinimiziň ýoldaşy Şyhyp Alty iň ulagam Şyhyp Aşurdurda ata ýerine otyň diýip Hilux pikawy padarka berdi ýagy bilen. Şo Şyhyp Altyň gyýdyny italmasyry 16 mekdepden alqalaryna şonu Şyhyp Altyny 15 ýyllyk göz astynarla sud karar bilen. Şo 16 ýyldan soň getirilen dädesiniň ýanyny görmedigini aglap aýtdy. Şondan soň ýene oýun oýnap şu Oraz Berdimuhammed prokuratorluçy şu 16 mekdepden alqalyp inimi sudga alyp beren haramzada şo. Bu da näme diýe 6 diýe getir aqaqdy gol çek demesen dogorlandy pullarny açar alyp alaýyn diýip aqaqdy gol çekdirä. Bu aqaqdy mäkdip baş prokuratura akitje üstüne oldur. Bine dogonam gol çekdi diýip ağırlap şeýtip stadiony oýdurdy ýa-ni Oraz Berdimuhammed haramzada. Balkan welaýatynyň gorunmasary Tagan Mämmedow yapyk ýagdaýda kadyet işini bäwäş edaratyna seredenini italmaz we serwödere sorak edenine ağam men ağalym görema gorkuzyp aýtdyrdylar diýip çaga aglap aýdýar. Soňçdan adwokatyna ýalwaryp Şyhyp Altyny zordan saldyrdyk. Ýoldaş Tagan Mämmedow meniň maşgalan pul bilen açar üçin öldürdi. Men iki ağam biýderek biýuna basýan diýe. Yapyk ýagdaýda Balkan welaýatynyň awuryň işgär Hajyp Han yapyk kadyada gatnaşyp iki dogon atgada damasyny gözüne alardyp şotada gorkuzyp oturdy diýe şeýtip haramzada iki dogonmy biýuna azatlykdan 23 ýyl azatlykdan mahrum edýär Tagan Mämmedow. Birinji kadet iş seredilerini 2020 ýylyň 18-19 janwaryna seredilerini 23 ýyl azatlykdan mahrum etdiler. İkinci kadet işin seredelerini Şyhyp Aşurdurda 20 ýyl berdiler, Şyhyp Merede 20 ýyl berdiler. Her gaýsyndan inimden 3 ýyl Şyhyp Aşurdan 2 ýylyny azatdylar. Ýaşyl onam 2021 ýylyň 3-nji martyna derňe uýda gaýtaryp bererlerini Balkan welaýatyna bererlerini şonu prokuraturyň sülçüleri şonu Hozaýew Atajan mejlis berdi. Serdar sülçüdägi bir 5 wagt namazynda psihtadan täzir edip o gorkuzyp narda ýatsan owadan gowy çykarýar diýip o da şowun sirkişip janyna kassetdi. Ýene süsüne bir gelinimizde öldü ýaşyl. Jemi Şyhyplardan ýaş etmedikler awnyk 14 çağı enatasy ýetim alandyr ýaşyl. Ine şondan soň ýaşyl şo kadet iş gutaran soň meýdaşmy polisiýanyň 7-nji adelyny öýümiň daşyna 24 sagatlap naryat koydular. Hiç yana men çıkarman bir ýylan uğrak öýde sakladylar ýaşyl. Tebe biz üýüşip hemmäçe prezident köşüni algadyk portretli baýdakly şo videolarymyz şodur. O 90 postundan geçirmendir onu görýän ikinji videolarymyz o da şodur. Tebe biz şeýdip gysyp sakladylar bu ýaşyl. Hiç yana arışkady damasyny şoň üçin biz daşyna çykyp atýar. Ine ýurtdaşlar, ine size azy hakyky. Ine ýurdun asuda duru asmaly Türkmenistan hakyky ýüz keşfi. Şu tragediýa Türkmeniň her bir maşgalatynyň başynda bar. Bolupdy, bar bolaryň. Bugün bir gün aman sypdym diýip ertek güni hiç biriňizde ynam bolup bilmese, olar ýyrtyjy haýwanynyň beter. Seredin bu maşgalany edip daly işlerinde. Näme üçin edýär? Şu maşgala öz dawan adaby bilen bir adam ýaşarlyk şertde ýaşap oturan üçin şunun ähli gadanyň elinden almak üçin oýun alýan oýun. Bu nähile edip boş kağıda gol çektirip soňam içini öýüne gerek cümleler bilen doldurup ine ol iki kardeşiň üstüne ýükleýär. Ine bir o taýda ýanky ýuridik ilim alýanlaryň öwredilýän tilsimleri şu. Niýatyň döwründen bäri gelýär. Oýunlar. Halmurad aga şu aýdylanda bir dikkatyňyzy çekdimi ýokmy bilem ýok. Hani şol boynuny alyp oturan adam şoňa jaň edýärler. Ýerini sen baňa görkez ýerini diýe. Boynuny alýa bolýar, şu ýeri şu taýda diýe. Ýöne özleri bilmeýän soň şo mellegini ekinekleýän ýerini özleri bilmeýärler. Kimi çağırýarlar? Bilýän birini bayramy çağırýarlar.
Doğru mu? Evet. Bayramym görkezýär ýine şu taý biziň ýerimiz ýene närmämiz diýip soň şu taýdan alan bilgilerini nem edip salgylanyp ýene jaň etýär. O taýda da Esen Mämedov durdy jaň edende ana başlyk ýene şu ýere gömdüm diýip nem etýär. Nawotka berýär. Boynuna alýar, adam boynuna alyn. Puluň ýerdeligi belli. Ýöne soň näme diýär o taýda? Ne sen meni gördün, ne menem seni gördüm diye. Yani pulun yerini görkezenden soňam, ne sen meni gördün, ne men seni gördüm diye. Ýöne munun üstüne gidip, bu Hökman şu zady ortağa çıkar diýip neme diýerler, üstüne basyş edýärler. Ýokarky sözde ýokarky instansiýalara basyş edýärler. Ne şuňa ýagdaý bolup dur. Häli şunça wagt geçmegine garamazdan, häli şuňa zat ortağa çıkarylmady diýip ýokara inde sözde ýokarky instansiýalara neme diýerler, jaň etýärler. Ýöne gelip olaryň edýän işi ýene de şu maşgalaryň üstüne basyş etmek bolýar. Şu taýda aýdyp geçer, 45 günläp şu nemeni pulu we açary gözleýärler diýip. Ana jaňlaşdylar, zat etdiler. Bir mellekdäki ýeri belli boldy. O pulu goýulan ýeri belli boldy. Ýöne şonda da nemeden ýoklar. Ne şular boynuna aldy, şular gidiversin diye. Ýöne tapan pullaryny bermek isleýän oklar. Sözde hukuk goraýjylar şu tapan pullaryny bermek isleýän oklar. Ýokara şikayet edilenden soň näme etýär? Bu maşgala ýene gaýdyp basyşyny artdyrýarlar. Eýem 6-njy oktýabra gelende alyp gidipdirler da şu nemelerini. 2 sany doganyny alyp gidipdirler. 6-njy oktýabrda Mel we Aşurdurdy şeýhifleri alyp gidýärler. Ne sen etdiňmi diýip şolaryň üstüne goýmak üçin eýem. Ýokardan basyş geldi, bir çykyş ýoly gözlemeli. Onda näme etmeli? Ýene şu gaýdyp şu maşgalaryň üstüne näme edýärler. Basyşy artdyrýarlar. 6-njy oktýabrda içeri alynyp gidýärler. Ýöne o taýda hiç kili boyun almaýarlar. Bularyň tehnikasyny gatkow bilýäs biz. Elektrik toguna näme diýerler? Her türlü sütem edip bilýärler bular. Soň bunun hiç birini garamazdan 9. noýabrda eýem. 9. noýabrda 11 ýaşly çağany okuwundan alyp gidýärler. 11 ýaşly Serwe Gözel birem onuň dogany bar. Gülzada. Ondan bir kiçi nemesi dogana Gülzada. İkisini bile polisiýa alyp gidýärler. Şu taýdaky bize getirilip gowşan nemelerde, materiallarda bar. 9. noýabrda ikisini alyp gidýärler okuwundan. Soň bilýärler iň köp täsir edilip bolýany kim? Serwe Gözel. Şoňa basyş edýärler. Eýem 10. noýabrda psihologlaryň nemesine şu taýda psihologlaryň nemesinde koşulmagynda ine şu pakazaniýa berjek diýär. Yani 9'unda eýär muňa basyş edjek basyşlaryny edýärler, 10'unda da pakazaniýa bermeli diýärler. Psikologlaryň ýanynda durmagynda. Soň bu 11 ýaşly Serwe Gözel näme etýär? Bu pursatdan peýdalanyp näme etjek bolýar? Hani men hiç saat edem yok, men hiç saat görem yok diye da has doğrusu. Men hiç saat görem yok. Maňa ady kimdi? Berdimuhammed Orazow. Serdar Etrap prokuraturasy üçüsi Berdimuhammed Orazow maňa şu zatlary aýt diýip öwretdi diye. Näme üçin muny aýtmaly diýip soraganda eger sen şu zatlary aýtmasaň, sen şu zatlary aýtsaň, mamaň bilen gidersiň, bolmasa seni ýetimler öýüne tapşyrarys diýip haýbat atýar. Yani 11 ýaşly çağa edilýän näme seredin? Ejesi ölüpdir. Kakasam içeride, häzir içeride tutup durlar onu. 15 günlük, 15 sutka näme sebäpden tutup durlar onu belli däl. Ona şu aýdyşy ak kagyza gol çektirmek üçin içeride tutýarlar 15 sutka. Şolunça bolup durýan zatlaryň içinde de gelip kiçi çağa edilýän basyşa seredin. Eger sen şu zatlary aýtsaň mamaň bilen öýüňe gidersiň, bolmasa da senin doganlaryňy ýetimler öýüne tapşyrarys diýär. Doganlar hem kim bu taýda? Neme
iň ulusy şu Serve Gözel. Ondan bir kişisi Gülzada, Hezret Ali, Alymerdan we Ayzada. 5 sany dogan eýem ejesini ýitiripdir. Kakasy içeride. Yani diňe bir mamasy bar o taýda. Ejesi tarapyndan mamasy. Şonuň ýa psikologik basyşlary, metodlary üstü bilen 2 sany nemesi akkasy diýil ýa siz tarapda bilmedim. Aşır durdy Şeyhif bilen Mel Şeyhifi şunu ýaly gördüm diýip üstüne basyş edip şoň ýaly pakazany alýar. Gaty aýylganç. Atı doğru. Yon bir tarafta şol akkası diýilen atı bir tarafta adım tutýalım. Meselem aşurdurdy bolsa aşurdurdy däde, hoca durdy däde diýelim. Ýok dädelerden daşyn. Şu däde ýemesi var, oşulmasy var. Doğru. Ýa-da şeydi. Inni şerat bärde Abdurrahman halkymyza diýetirenler. Bu gyýda bir basyş edýär. Soň ýene de bir delil görkezmek üçin bular tapýan bahanatyna teredi. Şoň ýanky alty bilen Tylla Gözel'in howlusyna 2 tane it bar eken. Yani. Şu diýe del adam şu howla salynak şol itler diýe. Diýmek şu 2 tane agasyny şu itler tanap howla salypdyrlar, ýani içeri şu itler zat diýmändir diýe de şol içeri giren. Ferhat bilen tapýan bahanatyn. Birinciden şol ýanky adaglaryň boyun alan adamlar we ilkinji detlapky soruldy. Ýa. Olar günne gün asa şu howla gelip oturan adam we şu howlyň içinde işläp oturan adam şu hojolukda. Ýa. İtler olary ne ürjek ne ýarjak. Ol bir. İkinciden eger şu jenaýaty etjek adam geljek bolsa itiň öňüne süm koplap geçip gidip bolýar. Indi şular bular şol adamlar samsykny kadyp ene tapýan delili şol ne prokuratura. Şu 45 günläp şular näçegin bilen pul alýarlar, öz aralaryna paýlaşýarlar. Indi bulan maly var, bulan çoparlary var, diýmek pulu var. Bular indi şol hemme zadyny elinden alıp üstüne çökmeliler. Bulan oýnaýan oýuny şol prokuraturaňam, mahkemaňam, polisiýanyň, suwtlaňam, Türkmenistanyň beýýär geň zat däl. 35 ýyl bäri şol oýun oýnalyp geldi. Hakyky. Diňe şumal orta çykan indi 2 gyrasyn deňläp etinden ötüpsün küne ýeten maşgala. Ine şolaňa menne hemme jüňüň ornuny ağa bolup otyrda indi şu kun şu 14 sany ýetim çağa seretmeli hoja durdy iň ulusy şol maşgala. Sebäp bolýar. Ondan ulusy. Türbetati. Aşy durdy turmady. Diýmek ikinji doganyna geçýär maşgala keşigin çekmek. Ýa. Bir tarafta da zatlar gaty bek ýyldanylýar. O ağa ini daýy ýegen degi hepsi ornuny bilmeli we ornuny hereket etmeli. Ine ulu maşgalan ağzy birligi şundan bar. Ine şeýdi we mene bu maşgalan ene kölün atmany sowurýar. Beýlekelere şol görelle bolsun, ine sizem sesini çykarsaňyz, boljaňyz sözdür diýär. Ola bir. Ine ikinciden ol başda deslapky derňewde biletdik diýen adamlar bar. Olamam öýüne gansay kandyr olar. Eline kemme emlägini alandyrlar para peşkeşdi. Olam istasana. Indi seredine o maşin hiç bir jenaýet ýerinde görnen maşinler. Ondan üçin alýar döwletiň gaýryna geçirir. Özleri minmek üçin. Başga nämeler alypdyr men bilemem. Atymy, itimi, goýunymy, sürüsümi onu soňuna hoja durdyň öýde aýdyp berer. Mümkinçiligi bolan wagty. Ýa-da uradyr. Onu aýdyp berer. Ýöne şu meseleni men pikir edýär bir hökmany şertde ingliz diline geçirmeli şu ahli ýazgylary gaptanyna transkripsiýa bilen halkara guramalary uratmaly, dünýä bilsin. Kimmeler iş tarşýan. Türk diline de geçirip uratmaly şonu. Eger bulan bilen türkmen dilimde düşünmeýän bolsa. Bular kimi gorlaýar, kim bilen iş tarşýar. Näme şu türkmen halkyny Türkiýede kowulap ýörler bular. Böyle bir problemi var. Şoň üçin men pikir edýän adamlar tapylan şu rahatlary hep ingliz diline geçirme öz aramyzda da bar. Has bilermeler bolsa bune olardan haýyş eder. Ýöne şunu indi bir dünýä ýaýratmakçy. Şonaý diýdi. Dogry belät. Dogry belät geçdiňizne. Bu asylly şuňaly nemeler bar, maşgalalar bar. Sapar aganyň amma edip gelişýäli, ýere geçiligi bolsun, şahsy geçiligi bolsun, öz aralarynda şuňaly berkidip
öz aralarında näme diýsem, mülk sahibi olan adamların şunyaly dargatma metodlary bu. Yani şeýhifler maşgalası ay yaman bolupdyr şu maşgala nebesimiz ağırdy ýene näme däl mesele sistemanyň işleýiş düzüni. İşleýiş düzüni hem nähili ilki bilen şunyaly zat saýlanýar. Bir gruplu maşgala saýlanýar. Ondan soň ediljek işleri ettirilýär. Ondan soň asyl jenayetçiler ýok edilýär, ortadan ýok edilýär. Jenayet hem näme edilýär? Ýene şol maşgalanyň üstüne atylýar. Yani bu sistematik edilip gelýän zatlar. Yani diňe bir maşgala däl. Häzirki wagtda internet açyk bolan bolsa, şunu ortağa çıkarıp näme diýän adamlar gaty köpelerdi. Diňe bu bize paýlaşýan Hacı Durdy Şeýhif diňe bir sany däl. Eger şu internet açyk bolan bolsaydy, häzirki edilýän sistematik repressiýalaryň onlarça ortağa çıkardy. Sebäbi bular diňe bir sany däl. Bu sistemanyň oturdulan şekli, işleýiş şekli şu. Ine şu taýda aýdylýar da kimdi bu prokuroruň nämäniň ady, sülçiniň ady Berdimuhammed Orazow diýe. Ine şu haramzady ýene näme diýe. O Berdimuhammed bolmasa başga bolsun. Orazow Muhammed bolsun. O gelenem şoň ýaly eder. Bolmasa şu taýa gelimim bilmez. Yani bu zat diňe bir şahsyslaryň üstünde däl, bu sistemanyň häzirki tragik dilim sürçüp gitdi. Tragediýa düşen tragediýasyny görkezýär de. Häzirki bu sanak geçenlerimizin arasında näme däl, kazy bu bolupdyr ýa sülçü bu bolupdyr. Mesele bu däl. Mesele esas mesele häzirki sistemanyň düýbinden ýok edilmesi gerek. Ýoksam şu öz halkyny şuňa sütüm edip ýok edip gelýän rejim şu. Mene şu ulu kartinada şuňa zat gördüm. Hakikaten şeýle gaty dogry aýdýan Abdurrahman. Yani halkın başına devletin içine ornaştırılan cenayetkar toparım kurulan sisteması. Biz onu ben şu taýda ýeke adım tutama, yani Atalogul günakardy. Yok, sistemi. Atalogul diňe şu sistemiň başyna galyp oturdular, yani dikmeserdarlar, Putin'in oturduğunu. Abi edip çeken halkımız, yani şu konstitusiya, kada kanunu hizmet etmeli, yine devlet organları var, hukuk koruyucu kurumlar var. Şular hiçbir işlenip, şuları baştan vazife verilenini, hani alanın özünkü, iyenin özünkü, yani şu hükümetin başına galga otururlar, sen ilmiden korumalı, şulan ağzından çıkan sözü köyde kaytalıkman yerine yetirmeli. Ana çıkar, hem şu dokumentler senden haýyş, şu çıkar, oy halkam görsün, halkara kurumlarım görsün. Dokumentlaryň arasında näme gije men gaty nemetdi de yüregim bulandyrdy diýsem hem yerlikli bolar. Näme üçin diýseňiz, ine ortağa goýulan bir näme proses geçirilýär de. Ine hemme zat kanuny diýip geçirýän proseslaryň içine seretseňiz hem şuňaly bir kiçi çağanyň aklyna gelmeýän zatlary kiçi çağanyň aklyna gelýän diýin has dogrusy. Şoňaly düzüp biljek bir hekaýalar aýdyp berýärler de. Ine Aşyr Durdy we Mel Şeýhif diýe. Esasy jenayetkär şu Aşyr Durdy diýe. Özleriniň tostamasyna görä näme edipdir bu Aşyr Durdy diýe, näme sebäpden edipdir. Yani Aşyr Durdyny bir jenayetçi edip görkezmek üçin giden bir näme düzýärler de. Predistoriya. Şahyrlar nähili bir zat oýlap tapýan bolsa, toslaýan bolsa, edil şoňaly predistoriya ýazypdyrlar bu taýda. Yani bolup geçen waka bir ýana bularyň düzen nemesi realist diýer, hakykaty, gerçekliği bir ýana. Misal üçin Aşyr Durdy hemişe şu geline neme diýärdi, nägilelik bildirýärdi diýe. O näme üçin beýle diýip nemedilende eýem aşagyny doldurup başlaýarlar. Ejem diýri wagty diýe oňa gowy seretmedi diýe. Soňky ýyllarynda gaty nemetdi, keselwent boldy. Hiç bir nemesinde oňa gowy seretmedi oňa diýe. Onuň namusyna deýiji sözlerini aýtdy diýe. Yani ondan soňam
altyny göz öňünde tutýar-da. Dogan bilen dogany gyrylışdyrdy diýe. Dogana karşı edip gyrylışdyrdy diýe. O Haramzada geliniň ölümi meniň elimden bolar diýip aýdanmyş. Göz öňüňize getirin. Bolup geçen zat bir ýanda dur. Eýem boynuny alypdyr, puluň ýerini hem açyklapdyr, bir kenarda dur. Ýöne bu taýda gelýär bir başga bir neme universal diýär, hani bir gerçeklik düzüp berýärler. Ine şu zatlar aýdanmyşyn, ine şoň sebäbinde de soň bir gün geldi, ara geçdi. Ana indi men şunu hakykatdan öldürerim diýip şoň gelip öldürüp gidenmiş. Ve yanında aksam dil döwüşüklük esasında Aşır Durdy Şeýheýewa kömek edipdir diýilýär. Ýöne bu psihologiýada bir neme bar da, bir pikir adamın kellesine bir pikir dörmek bilen hereketiniň arasynda uly bir boşluk var. Uly bir boşluk var. Bir şu men şunu öldürerim diýmek bilen adamyň öldürüp bilýän nemesi, kabiliýeti diýilýär. Eýem o taýdaky bir boşluk hiç bir iki şişe arak bilen doldurup bolmaýar onu. Ýöne şoňa zada göz öňüne ýetiren nemeler, sülçüler kim artık muny toslap tapan olsa, Aşır Durdy bilen Mel Şeýheýew bir neme poema ýazanda göz öňüňize getirin. Şu taýdaky hereketlerdäki bir gowy personaj bardyr, yaman personaj bardyr. Şu erbet personajyň nämesine, erbetligini hakykatdan erbetligini päliniň yamandygyny görkezmek üçin ýene de bir predistoriýa ýazyp başlaýarlar. İşte Aşır Durdy ýine gezýän adam eken, ýine plany bilen gezen eken, ýene näme eken diýip bir giden erotika zat goşupdyrlar içine. Yüreğim bulandy bara. Hakykatdan şu Aşır Durdy yaman adam diýip görkezmek üçin bir personaj yaman görkezjek bolýar, poema zatlarda görkezende. Şoň ýaly beýmany zatlardan doldurypdyrlar. Mel Şeýheýew näme üçin bu zatlara dil döwüşüklüğe goşulypdyr diýilip esaslandyrmak üçin hem ona bir neme dipdir. Mel Şeýheýew 16 iýul 2020-nji ýylda maşenikçilik edipdir diýe. Onam gelip bir ýerini tapypdyrlar. Şonuň garşysyna hökman zat etmeli, çykyş etmeli diýip. Ondan soň 20-nji awgustda diýe jemgyýetçilik tertibini bozup bir bilen uruş edenmiş. Yani şu taýda oýnalýan oýna seretseňiz iki sany bir neme bar. Yaman görkeziljek bolýan karakterler bar, personajlar bar. Şolaram beýmany zatlar bilen doldurypdylar. Bütün wagtymy şu zatlary okumak bilen geçirdim. Yüreğim bulanıp gitdi bu zatlaryň ýazylanna. Ondan soň ýok bir familiýany ýazyp alypdym, onu aýtjaklar, onu atlaýak geçeýin. Ýani aýtjak bolýan zadym bularyň bir nemesi täze bir realist özlerini täze realist döredip birini onandırmak üçin oýnalýan oýunlaram özüniň IQ-sy ýaly pes derejede. Şonu aýtjaktym gysgaça. Tamam. Ama beren düşünürüm üçin bärde o ine şu nahatlan hemmesi goýulur da ekrana. Ýurtdaşlar gelin görün, ondan öýdüňizde degişli netije çykar. Hep şu hökümet ýa döwlet diýip öýdüň atlandyran esalan gullukçusy ýa işgär diýip atlandyran adamlaryň ýazýan zatlary şu ýaňky Abdurrahmanyň aýdyşy buny onun mirýasy çağı da ýazyp bilýärdi. Ýöne şolaň ilminiň biliminiň nä derejedäki adamlardyr, ýa nä derejedäki mahlukdyryny subut edip berip ötýärler da görýärler. Enne şol hökman bir gara ýön kömeller nohazadyr da, sebäp bol bütün şol gidip datan uly agyr maşgalan ata ornuny oturan ýaşulsy. Awa aýaryna şahmy körpejigleri ana alyp berip durmaşy. Enne näme o diýmek? Ol tak gitdi, o gelin bilen duşuşdy, o bilen şäherde boluş, tapýan bahanalary şol. Ol gelin näme zorlanyp akidiripmi? Ya arda ýanypmy? Endi şonu diýen adamlaryň özleri size gerek bolsa özüňizde şol günne baryň mekteplere seredin. Ha? Beýle siz bağışlan bolsa jelepçiligiň garşydyna göreşýän bolsaňyz özüňiz şonu döretdiňiz. Özüňiz şonu edip otyrsyňyz. Öz gözüňizdäki pürsü görmän, beýlekin gözünden çöp gözleýäňiz. Çöp diýip
Ýöne bir eme diye Şirin ýernamlygy samanhana çelli diye. Siziň hem şu bar ýerde oturan jenaýatyňyz halk ayağa galýançadyr. Ine şu göz monjuk ýany 14 saat çağı ulalolundan soň size şu ýerde oturan jenaýatlaryňyz bagyşlarmy ýa ýokmy? Siz şu barada pikir edip gördüňizmi? Ha, şular özünden öňe çağalaryna näme wesiýet eder öýdýäňiz? Şu hökümet, şu döwlet, şu eme ýa-da döwleti işgärleri adalatly adamlar diýip aýdarlar. Hana terediň elleri baýda kılsa şoşular bir kanun ýa nahat tutulan agylymyzy gaýtaryp berin diýip ana mezur harly otýlaryna şotaýdy ortada. Ol iki tane imanym dikmeserdarym gaptaryna goýupdyr, men hojadyrda düşünüp otyn. O nämesin başy çykylgy ýok, şu çağalyny şola ýelge edip otýarma. Ata ornuny bütün agyr maşala. Ýöne onun biraz görüşün beres mesele näme? Adalaty isleýär, haýır isleýär. Indi hiç kimden kömek ýok. Ahir soň paltaty daşa degen sen näçe gedip şular ene urunup ardaýadandan soň ahir soň başga hiç şeýle çykalygy galmansa ene bire tutdular. Oýny dünýä bilsin diýip. Ne şeýle? Hani Abdurrahman sen bir zatlar goşşak bolsaň aý. Awa, meniň goşjak zatym gatyken bu taýda sebäbi nemede her açan, her uradan videosuna, her uradan dokumentine seredende davlene galýar adamyň. Misal üçin siz bilen öňrek neme dip gürleşipdik? Konstitusiýon suud bolmaly diýip ýadyňyzda bolsa. Olam näme üçin? Şu güýçleriň, döwletdäki güýçleriň deň agramlygyny saklamak üçin. Ýene ilk bilene şular 2021-nji ýylyň 19-njy ýanwarynda iş gozgalýar. Şu günäkär diýip nemetdiler, bellenýärler. Ýöne 3-nji martda hem neme diýerler da bular arza berýärler, şikayet edýärler, ýene şu zat bilen ylalaşamyz ok, ýalňyş ýene täzeden deriňelsin diýilýär. 3-nji martda soň näme üçin sen şikayet etdiň diýip Bagtygül Şeýhiwany üstüne basyş edýärler. Olam başça çıdaman aýdyşyňyz ýaly sirke içip ýogalýar. Öz janyna kast edýär. Ondan soň bu ýüz tutmasyndan soňra täzeden garalýar munyň işine. 2021-nji ýylyň 27-nji maýynda ikinji iş neme diýär? İkinji ezek iş açylýar. Ýöne mundan ozal o tarapa gelmezden ozal eýem martdan soň 13-nji aprelde yani bu taýdakylar öz haklaryny soramaga dowam edýärler. Sudmid ekspertiza diýilýär biziň dilde. Ýöne şu türkmençesinde näme diýipdiler? Kazyet lukmançylyk seljermesi diýär. Şonu geçiripdirler. Bularyň tendäki alan şikestlerini hemme zadyny neme alypdyrlar? Ýazga alypdyrlar. Hakykatdan hem ten şikestleri bardygyny ortaga goýupdyrlar. Ýöne gelýär-gelýärdäne o taýdaky nemeler o size berilen nemeler seljerme kagazy eýem neme dilde ýatyryldy, yalan bolup çykdy bol diýilýär. O nädip sudmid ekspert gelýärden tendäki şikestlerini görýär. Nädip sen onu yalandygyny orta neme edip bilýän, atyp bilýän. Sen o taýdaky tok bilen nemedilen elektrik togyna tutulup berilen şikestleri, ýene başga şikestleri hemme zady bir-birden nemedipdir. 533 habar berýärler. Näme üçin berýärler? Şu 27-nji maýdaky ikinji bir neme suda şoň ýaly delil bolmazlygy üçin. Delil bolmazlygy üçin şu zatlar delilleri ýok etýärler. Şondan soň ýene bolýar, şu delil ýok etdi diýilýär. Ondan soň ýene gelýärler. O taýda dinlenýände ýene adamlara zulüm edilip ýene şu pakazany alınýarda. Ýok, men şu zatlary nemedem ýok. Bu maňa hiç kim şikes ýetiren ýok, meni hiç kim zorlan ýok, meni hiç kim sütem görkezilmedi diýip şolardan ýene urup pakazany alýarlar. İkinji oturuluşykda diýýär. Indi meniň aýtjak bolan getirmekçi bolan nokadym şu. Türkmenistanda ýokary suud diýilip neme bar? Ýokary kazyet diýilip bir nemesi bar. Makam bar diýileli. Şolar näkili nemetmeli? Eger şuň ýaly şüpheler bar bolsa, geçirilen seljermelerde şuň ýaly şüpheler bar bolsa,
Yani ten şikesleri baradaky nemeler bar? Seljerme netijeleri bar. Şoňa garamazdan ýokary kaziýet diýilen bir edara näme diýip jogap berýär? Kim? Hoca Durdy Şyhyfe näme diýip jogap berýär? İş kesilenler A. Şyhyfyň we M. Şyhyfyň jinaýatçylykly hereketlerine hukuk daýdan dogry baha berilip, ceza hem kanunyň çäginde bellenipdir diýilýär. Oňa görä de kaziýet kararlaryny sökmek barada garşylyknama getirmeklige esas tapylmagyny gaýtadan düşündirip size habar berýäris diýe. Yani bolup geçen şonça nemelere, adalatsızlyk, bidüzgünçiliklere garamazdan ýokary kaziýet diýilip ady üstünde ýokary kaziýet diýilende olam hiç zat görmedik diye. Yok biz göremiz yok diye. Dogry edipdirler diye. Hani adamlar boyuna alıpdyr. Pulun yeri belli bolupdyr. O zada seretmez. Şunyalı süteme edilip boyuna aldırıpdyr. Ona seretmez. Hiç hile bir esas tapılmadı diye. Eğer Türkmenistan'da şu konstitusiyon suut bolan bolsa şunyalı planif o munayetdi planif munayetdi diýilende de şol ortağa çıkarlardı. Ýöne häzirki rejimde dünýäli edilýän işler ýokardan özleri zakaz bilen edilýär. Ine şulam ýokary kaziýetiň beren jogabam edil şoň subutnamasy meň pikirimçe. Hiç hili adalet sistemasy düýbinden işlänok. Gatı doğru. Bu sistema diňe şuň biz boy beren akta ýanky ortadan aýdan gurulany şu sistema gurulu işlemedi. Hawa. O aslında şol. Bizim halkymyz pikir edýär, ay ýangy dörendir, ýa täwlükden dörendir. Ay bizim merhemetliğimizin haberi ýokdur. Bilýän näler, onu ýetirýän nälerler diýip ardy üstüne ardy ýazýar. Bir arda seretjek adammy şolar bir seretine bir diňe bilemem wagşylyk nä derejesine ýeten insan bolar. Onun üçin ine ýazylan ardalar men bilýän zatym 100'den geçýär. Hawa. Hiç birine ýeke jogap ýok. Den görkezip aýdyp otyrym da Janyp Abdurrahman. Binähil beýle ulemy ýokary kadysy şuňa zatlary teretmezden ozul bir üns berip hem materialları arar, maslahatlaşmalar size gelenler soňra ýok eger ay aşaky kadra dogry çözüpdir diýe. Sebäp içi tüm guyruğunu basmaz diýen bir nakıl var Türkmenlerde. Ene şu hemmesi köpeği oğulları bir-birini gollap gezer. Aşağısam ýokarkysam. Ýokardaky oturalar aşağılardan para alýar. Aşağılaryň bir gün ýokarkyny ýoga diýerler ýa ölüp gidýär ýa çykyp gidýär. Ondan onuň ornuny bar bilerim şol işi dowam etdir. Ene 34 ýyllap edilip oturulan jenaýet şu ýygy giderli. Bir günde ýurtda sor ýalňyşman bir maşgalada tadı her ýylly müňlerçe maşgalar şu güne salýarlar. Näme üçin ýurtda haritgatçylygy bar, näme üçin ýurtda iş ýerleri ýok, näme üçin ýurtda aýlyk günlük pet. Sebäbi şular ýaly işläp hem öz maşgalasyny saklajak, hem daşyndan ýene de işe tutup olaryň maşgalasyny saklarýar şertleri edip bilen adamlar şeýdip ýoga diýerler. Canım. Ondan bizde hasan döwlet guruljak, ýa diýip tutuljak. Ine şoň üçin biz näçe ýyllar boýy kakelap aýdyp düşünüp gelýär. Biz hökmany şertde ýurtda lüstrasiýan geçirmelidir. İkinci şert hökmany şertde biz KGB'nin hem arşivlerini açmalıdır. Şeýdip arasalanmasak, ine şular ertip biz ýurda barsalam gurulmaz diýip. Beredim siz ýurda barsalam ine şular prokurorluk etmeli, şular kadyrlyk etmeli, şular ýokary kadiýetde oturmaly. Ana. Ondan şular bilen biz bir ýurdy gurup bilersmi halky ýakty durumsa çykaryp bilersmi? Elbetde ýok. Şoň üçin lüstrasiýa zerur, hökmanynda zerur gerek bilen. Şu ýemany jenýan dogry da geçdimde ýeme Abdurrahman. Ol konstitusiýon suut baradaky mesele. Biz şunu 2002-nji ýylda Parahat Iklim Ikimi oturup şu konstitusiýon suut barada hem ýeme degişli materiallary ýazdyk. Şunu konstitusiýa girilmek üçin. Şu güne çeldi solar ullananak. Canım. Yoksa tayyar materyal.
2002-nji ýyl nerede 25-nji ýyl 23 ýyl geçdi. Eger şonu ornaşdyrylan bolsa, o suutlaryň garaşyny bolan bolsa, şol biziň teklip eden 10 mästany sudiýamyz bolan bolsa, ömürlük olar hiç kim aýyrma haky ýok. Ölýänçä dip. Indi şolaryň eline düşen bolsa, bu ýokary kadiýetiň çykaran kararyny olar alyp eliniň tersine tejoklardylar ýa dibilhana. Yok da, karşılık mekanizm yok hiçbir yerde. Şol yukarıda kan aitdimi? Ama ak maşinen başı maşin bolmaly. Hemme kara maşini çelerek çıktılar. Yine günä özümizde köp yerde. Öz hakkı hukum için görüşetimiz gelmese ne bolýanlar şol. Ana misal enese de ne görüşýän maşgalar. Ene alın hana çykyplarda göreldi. Yurdundan çıkıp giden akşalar. Ya para peşkeş veren ak. Ene öz aralarını, öz obasını, öz maşgalasyny, ene şular ýaly gurup ýaşap oturan maşgalar ne edilýär? Pülün çykardylar. Şey, milleti darga diýerdiler. Ýoksa kime ýamanlyk edipdir şeýhypler? Bular kakalary, garatalary bolýardy. Halka ylym beren mogollyma. Men şo döwrüň adam, men şo döwrüň mogollylaryny bilýän. Ora zanyp çağalary bilim bererdiler, ylym bererdiler. Mogolumlar öz arasynda ýarşardy. Men okuwçylarymdan, uçurumlarymdan näçe ýokary okul jaýyna girdi, näçe tehnikuma gitdi, ýa näçe şular ýaly maşgala gurup döwletli maşgalaň agdasy bolup oturdy. Indi o zatlar ýok. Ýöretetdir. Halkymyz şu güne düşüren ýöretet sistemi bar. Onu bir adam edene, o şu yukarıdaki oturarlarda siz şunu edin deyip aydık gidiyor. Ana? Biz bolsa böyle gözüme mi yaşarıp da o çağırır alıp gidiyorlar, o ta kara istiyor şu ağalarını boşaltmak için. O taydaki oturan rejimin vahşiydığını bilen aklı. Şunu tutsak belki bolur deyip şu tak gidiyorlar. Başka ne mi alacı var oğlum? 14 tane çağırını eğiliyor da oturuyor şuna. Kim arzını yatırsın olardı? Ana, seyredin, öňünde duran polisler mana şu aňyrda dur. Utanç haýa ýok şolardy. Şu çağalary ýygyna idenekledip koyup goýberýär. Hep bular şol ýa Gurban Weliň kabulhanasyna barjak. Babarawa düşündirirler de 90-njylara diýip bolsa Babarawyň golowy bolýardy. Ýene meýdana mendir bolu tutdylar. Aýdyp otyra öýdürdüm. Meni öýçü soglugyna sakmadyr, hiç ýer goýberen aklar. Mert ýigit bol. Hakyky ağalarının aladası, maşgalasynyň aladası bilen ýaşapdyr. Indi seredin 5 ýyllap şu ýetim çağalary öz seredip otyra. Ýaşullyk edip bütün maşgala. Ene bu çykyşdan soňra mene üstüne dökülerler şunu jebir jepa ama garşy edip bilemek näme boljagyny ýöne. On iki garasy deňlän adam. Ene ýetirdi ne halkymyzy, ýetirdi ne dünýä jemgyýetini. Any görelen ýygyna hil bolýar. Bularyň bary näme üçin? Hawa Esen Muradow durdy bilen ýanyndakyları şu 80 000 manady öz arasynda paýlaşmasy üçin. Başga 100 adam üçin däl. 14 sany çağanyň 14 sany kişilik 14 sany çağany ýetim goýdular. Olaram öz başda gene soň 14 sany maşgala bolmaly. Psihiki taýdan şu nemesi bozulan çağalara eýem bütün cemgiyette näçe milyon sany şuňaly çağalar bar. Bular diňe şu 4-5 sany adam pulu paýlaşjak diýip tutuş cemgiyeti ýok edip gelýärler. Hakyky. Özüm şo 80 000 manat üçin bir maşgalany neseret bilen edip tozlursun. Ol diňe başlanýy şonuň galym zatlaryny hemmesini aklemler ellerinden alınır. Diýjek bolýan zatym şu taýda bir zat bardy. Indi seredin, şol ýankyça gyýy bar, on ýaşlyja serbi gözel. Şimdi ne edip ýaşar öýdýän galan ömrüni, ha, Abdurrahman? Şol ağalaryna atdyrylan tökmek üçin şol ady bilen, şol eli bilen, ha? Onu bir ulalaryny eýýär şu manyň psihika zaýadan. Hakyky, o nimede? Her oturuluşykda da oturup ağlaýar. Ana, onsoň ol zaýda syýal bilen öz janyna kassetsen ahil bar. Etçegim görnüp dur. Bu zat aňyrsyna çykyp bolmajak tragediýa men şoň üçin aýdym. Bu 14 çağı hiç kime bağışlanmıyor. Indi bular önü bu. Vahşi yani bir adamlara garap başlarlar. Sebep adamlarda bularda anam kalmadı. Bular birinin ejetini öldürdüler. İkisinin kakasını alıp gittiler. Ondan sonra bu burada devleti, milleti nahil ondan anam kalsın.
Ene Hiç. cemiyeti şeyittirip bular sağdan çıkarıyorlardı. Adalet bolyan bolsa bize gelmez şu dokumentler yerine çözülşerdi. Adalet bolanmasa da arkadağım deyip yalvarmaz da adam. Şurada. Ondan sonra Terek bulara yana bir bildirilýän günä barada aýdyp geçeýin ýa koza durdy bilen meýle bildirdi. Ýa koza durdy diýen başlan aşyr durdy bilen. Diýilýär şo diýe ertesi şu jefet öýden tapylanyna diýe aşyr durdy aýdypdyr han derre gelin göýlekçiler bunu akit jaýlamaly aýtdylar diýe. Şonu eden jenaýatyň üstün basmak üçin aýdypdyr şonu. Ey heýwanlar. Näçe prokuraturadakylara ýüzlenýänler. Teredin o 27-sinden 28-ne giýje geçen giýjede sentýabrda onu öldürýärler. Bütün giýjesi bilen öýüne ýatdy. Ertesi gün ýerden öýüne abeda çel öýüne. Inni ol ne bilema bolar ema ozon ýa-da wepat bolan ýa öldürülen adam görüpmi görmänmi bir iki dogany günä ýükleýän haramzadalar. O adam ölenden soň eýem bedeni gowşap çyşyp ýerlenip bağışlan we islenip we porsamak bilen başlanýar garny çyşyp. Nawa. Ol ýatypdyr eýem öýle o boğulup öldürilene temboli ol demmermänden soň ol eýem gögürüp başap başlaýar bedeni. 5 sany çağa da travma. Elbet olum öýdi. Bularym beni turandan soň görýärler ejeler bolup ýatyşyny. Ene onsoň şuna meni günah diýip belleýärler. Derre üstün gömmek üçin hem jenaty üçin yapmak üçin akydynda gömüň diýip aýtdylar. Jaýlan diýipdi. O ay ejesine garaşaýlyk dogan garnaşlar kowsarlar geldi. Ay jan oğul. O gara boğul 35-40 kilometr gyzlar batdan. O gözelim emme Tilla gözölüň ejesini ýerde ýaşy. Mene bilemok. Gyzlar batda mene bir tagdan başga ýerdim. Ola gelýänçe ýene-de bir gün jesedi öýde saklamaly bolýar. O sentýabr aý, dekabrda ene bir gün öýde ýatyrar ýaly. Onuň oban içi o taýda ne kondisioner var, ne buz var, ne eme var. Men ozal ýaşap gaýdymsyň bilýän şo ýerler. Ene jaýlamaly paýdany gaty doguraýdy. Bolur ol adam eger ilk alsam ýok bolan bolsa ertire çelli türkmençilikde barda ýa diýilýände bir gün öýe mihman aldy. Bir gece günne bir gece. Onun ertesi gün ýerden göýlekçiler gelip şonaya sagat gün guşluğa alýança akit zaylak gelýär. Türkmençilikde ýok bir gün iki gün öýünde saklamak diýler. Däpde soramýar bizde. Indi şonu alıp aşyr durdyň garşysyna goýýarlar. Göýlekçiler gelin çukur gawrun gadynda jaýlaýlyk. Näme ýalňyş aýdypmy? Özüniň düzen bir neme da, bir hakykat, bir gerçekligi bar. Şoňa uýdurmak üçin her türlü zady ulanypdyrlar. Aýdýana, olaryň getirýän nemelerini okak görseňiz, bilemýok, dogly okak gördüňizmi ýokmy? O taýda meňe ýüregim nemeden ýok onu. Ýürek bulanç zatlardan dolduryp atarypdyrlar. Näme üçin şu personajlary, ýani zat ýaly görülüp ýa-da bir poema ýazan ýaly, bir hekaýet ýazan ýaly görüpdirler da şu iki zanyp personajy ýamanlamak üçin tapyp bilen zatlaryny tapypdyrlar, oýnap biljek oýunlaryny oýnapdyrlar. Gaty ýürek bulanç zatlaryny ortaga çykdyr. Abdurrahman, bu zatlaryň halkymy eşitmeli, görmeli, bilmeli. O pikir edýärler, bu aşakda akylyň edýän oýununy ýa hilegärligini ýa jenaýatyny ol ýokarda akyly bilen atyp. Bilip aňyrsyna geçýär. Şular şol tema sen ýan gaýdyp oturanyň pozitiv atritativ seleksiýa barada görün etdiňdi. Ine şular atritativ seleksiýa ine öňümleri. 35 ýyllyk şu pesini pisini şarasyny asla insap ýok adamlar getirip ine goýup pelerde oturtdylar. Ondan bir däme garaşmalar olurdy. Diňe pul bolar, ondan şu Şeyhi bilen maşgalasynyň üstüne çöken adamlar o birinji maşgalasy ene olar eýem bilemek 10 ýyl, 15 ýyl, 20 ýyl şu kärine oturup adamlaryň üstüne çöküp beren haramzadalar.
Demek onuň şu barça podcast var asakdan ýokary. Eýem şu para peşkeşi berip bilen bir buznok bulardan alanyň bir bölegini şol 80 000-dan 20 000-ny ýamaşyn sowat beren öýdi diýipden takmak üçin. Bir däne gidip ýatan balkany näçe tany maşgala var, näçe tany ýüzläp müňläp edara var. Bular hemmesini para peşkeş alyp otyrar bular. Evine pagonaýanlar. Ana ne netijesi? Yani bu iş inne beyle galasy yok. Hemme dokumentler hani elimizde şunun hemmesinin İngilizce tercümesini edip toplap ahli dünya kuramalarına da getirir. Oy görür sonra nahil bolýaşylar. Nahil bolýar. Ene seredin ýurtdaşlar. Oturup oýlanyp pikirleriň özüňde gerek netijeni çykar. Mundan aňryk çekip çydamak ýa-da çykarmak oturma. Ene şeýdip hemmeňiz ýok ediljeksiniz ýurdun içinde. Biz şol aýdyp gelýär, ýumşaklyk bilen o ay halkymy birde bolmasa beýlekde düşüner o, bir ahir soň akylyna aýlanar o. Bu gaflat okusyny näçe oňlykly ber ýatylyp gelni. Seredin bolmasa şu men aýdýan şu 90-njy ýyllardan bäri niýaz köküne palta urdu türkmen bir ýygyny adam düşürip biljek, ýa halkyň öňünde durup biljek adamlar, ýa halkyna goluk berjek, şular bejerjek, ilim berjek, düşünürjek. Hemmejini ýok etdiler. Ene halkymy bagışlan bol deňeşdirýän üçin çopansız sürýär nira geçjegini bilen at. Haýzur. Ana şol üçin şu mecburi ýagdaýda ay şunu garay bolaýmasyn diýip ana gökdeme aşgabada ýörüşe çykýan şülpe çağalary bilen. Ana. Ne bolýan ne işler. Ne bolýan jenaýet. Ne bolýan tragediýa ýurtdaşlar. Sen bir zatlar aýtjak bolsaň şu dokumentlerden aýdyp ber. Menim görüp ýüregim götermedi. Orta ýolda durdum sebäp şonsuzam o derdim ýeterlik. Näçe gün bar bilen okap aňyrsız bir ýör bir Abdurrahman näçe şu bir ýürüýte patalogdan alınan harplar mı, sanlar mı, sözler mi? Aňyrsyny bir 2 gram bir prosent tutaryk ýok şunu. Asurdurdu kim malını näme? Nira gidip durmaşyly, kim bilen kızlar batda duşupdyr, kim bilen yatıp turupdyr. Ol senin işiniň. Siz jenaýet aktaryňa aýdyp durlar, maşgaly nähir derip bize diýär, kim eden bolsa şol gerek, biz hiç kim üstüne tökmet atmak islemde tapın getirin pulu kim alypdyr, kim getiripdir açarlaryny staýda goýsun diýip aýdypdyrlar aga. O şu tutup bolýarçylar basyn diýene onları şu çopanyň beýleksem hemmesi şola bilen bir tabakdan çörek ýeýän adamlar bilemem onu jenaýetkärmi, jenaýetkär dälmi? Ýöne boýnuny alypdyrlar birinji günni bir etdik diýip ýerine mi örkezipdirler? Ene stak öldük. Başa näme? Nerp gerekmi size? Indi ýurtdaşlar bolup duran zatlar. Indi şu aýdylanlaryň ýene üstüne men bir zatlar goşaýyn da. Häzir siz aýdyp geçdiňiz, ýokardakylарды eşdiýämika, ýene şu arkadagy serdarym eşdiýämika, serdarymyz bilen ýokmuka diýip şoň ýaly nemeler şygarlar eşdilýär, käbir nemelerde, videolarda. Ýene şu taýda asyl subutnamasy size şu. Ýene ýokary kaziýet diýenem. Bu yazan hatlarynyň arasynda nemede de meclise de yazan nemeler bar eken, hatlar bar eken. Şu taýda indi seredip görüň. Eger şuň ýaly zat bolan bolsa, bir hereket bolan bolsa, meclis öz başda şuň ýaly neme dip komissiýa döredip bilermi? Ine şu taýda elkenç zat bolup geçipdir. Ne şunça çağa neme dip geçýär diýip. Hani 14 sany çağa az adam däle. 14 sany çağın durmuşy etkilenip gidip otyr bu taýda. Şuňa neme etmek üçin ýörite komissiýa döretmeli diýip karar çykarmazmy? Öz arasynda şuň ýaly teklip girizmezmi? Ýörite komissiýa düzedeli. O taýdaky bolan ýalňyşlyklary şuň ýaly täzeden seljerilsin, ýene näme edilsin diýip oýundan bolsa da aýtmandirler da. Ay ine sizin gitmeli ýeriňiz ýokary kaziýet diýip olam şoňa salgy beripdir. Ýokary kaziýetem gelip näme jogap berýär? Ay ine özleri edipdirler, ana şonu kabul edip oturuveriň diýe. Hiber şuň ýaly näçe hat ýedipdir da 100den gowrak hat uğrazypdyrlar. Hiber birine şoň dönüp nemetmezmi? Munça aýtýanyna görä bir täzeden bir seljeriş nemesine komissiýasyny döredeli. O taýdakylar öz işini dogry diýip nemetsin, gorasyn. Ýöne bizem öz komissiýamyzy şu taýa uradaly.
näme ýalňyşlyk geçirilipdir, näme gözden gaçypdyr diýip şoň ýaly yapıcı bir nemede terzde. Hani sen näme etdiň, ýene näme etdiň diýip oň ýaly gorkuzyp zat däl. Hani gözden gaçyrylan bir zat barmy diýip hökman bir näçe 100 sany hat gelen hatyň birine bir şoň ýaly jogap berilmezmi? Diýmek şu, sistema dogly öz halkyna karşı. Şu taýda neme YouTube'daky ýene başga TikTok'daky çykyp haýyş edip yüzlenýän adamlara yüzlenmek isteyen benim. Ine şu vaka, şu tragediya sizin soruňyza jogap. Bu zatlardan serdaryň habary barmyka, arkadan habary barmyka diýip öz-özüňizi aldamaň. Bu sistema sizi kırıp gelýär. Bu sistema Türkmen halkyny ýuwaş-ýuwaşdan sistematik bir şekilde kırıp gelýär. Şoňa göz ýetiriň siz eýem. Gaty dogry bellek geçdiň Abdurrahman. Hani halkymyzyň bir aýnalary wagty geldi, bir görmeler gelip düşen çukurmady. Yani komşum başına gelen, men başıma gelmedi, arkayınçılık bilen yaşamak hiç kimin mümkünçülüğü yok. Şansı yok. Birbirini iyi oturan azdarka rejim, onun için bundan aman tıpıvıracak adam yok. Çala aydiya çala bir adam şekilli durmuşda yaşayıp oturan maşgalar ne şey edip, du dağı ne diýär, ya derbi dağı ne diýär. Sen yan bu bir zat aýtdyň da, şol deputatlaryň ýanky meclis oturanlara naşawatda. O taýda Dyllarbatdan saýlanyň deputaty bardyr. Hawa. Näme üçin şol meclisi şu meseleni galdyryna. Meniň deputat saýlanan o okrugunda şular ýaly jenayet bolup geçdi. Şunça adam wepat boldy, şunça adam ýetim boldy. Prokuraturaň, hökümetiň, adalatyň çykaran kada karar hakykata gabat gelenek şunu gelinde men teklip edýän bar o taýda meclisi ýuridik komitet ýuridik işler bar. Ene şu tardan ne komissiýa düzelip ýöre gidelim Dyllarbatda 3-4 adam bolup ýerine barlak görelim. Bollu we salam soňra şonu ýöme meclis şol emme şu yerdäki prokurorun maslahaty DPS'nin näkisini çelhemme jol boşadyp bilýär, karar bilen. Tamam jenayete çekip bilýär. Edilýär şol? Ýok. Ýöne şo zatlar edilýär öz wagtynda. Edilen adamly bilýändir. Maňa diňe Dyllarbatyň ýa Balkanyň adamlary da çärjewden, lewapdan, daşawdan gelirdiler. Hara ýetlep onu tutdular, onu mäşil basdylar ýa atu berdiler. Şolaryny çelip gidip üýtgeden ýerlerimiz boldy. Kömek edip atu 10 ýyla 5 ýyla getirdik ýa 5-10 ýyl bir günä batylanlar türmeden boşat. Etdik şonu. Deputat talapnamasy bilen. Kansoyna boşatdylar. Näme şonky deputatlar şonu edenler? Ha? Ya men ýalan sözleýän. Alryň arhivler. Sizde namus diýilende aslyny düýbüne ýok. Ey, haram zatlar şol ýemede meclisde oturarlar. Siz kanun çıkarmak için şu taýda, kanunun çıkarışına gödekçilik etmek için size prokuratura size berkidilmeli. Ana sizin prokurorluğunun ýerde oturan işi. Şu kanun boýunça çemmelestiler şolar. Şu maşgala, şyhyflary, ha? Öz başyňyzda da badyr şu oýunlar. Milli krediýady men ýa-köz hanlaryň sultanlaryny. Hani şol? Hani sizden ozal prokurorlar ýa suwtlar ýa beýlekler, ministrler toplumyz bilen owdan nepeden çykardylar. Sizinki men aýyp bolmady. Durun enter. Bu tamaşany ne halk ayağa galyp öz hakyny talap eden güni, ötede Türkmenistan gurulan güni, illüstrasiýa başlanan güni, KGB'nin arhivlerinin açılan güni, sizin başyňyza ahir zaman gelir. Diňe üýüňizde de bütün maşgalaryňyza pikir etme. Biz amansy partiýa daşary ýurtlara gaçyp giderdik. Ýeriň teýine girseňiz men näçe gezek aýtdym, ýene bir gezek gaýtalap aýdym. Ulaňyzdan çekip çykaryp eliňizi götüňize daňyp getirilýär. Getirilmese de Israil Mossadyň işleş düzgünü bize de belli ýa aýan. On tejribe hökmüni şonu bulan biler. Ýöne gitjek ýeriniz ýokdur. Öle kendine oğluğuydunuz jogapda. Sizin eden jenayetiniz üçin. Näme üçin? Ene şu taýda şyhyflan ana çağalar 14 san göz monjuk gel çağı ejir çekmeli. Atalarynyň etmedik iş üçin. Bular näme üçin bu dünýä eşeredenden mahrum bolmaly. Size sorum. Daýyn sapla.
Men şu taýda ýanky aýdan zatlarymyzyň üstüne azrak goşjak da. Eger Türkmenistanda hakykatdanam şuňaly bir adalatly sistema bar bolsa, hani aýdyşýaly konstitusiýon bir döwlet bolsa, Balkan welaýatynyň arasaçylyk we kesellerin aýramagyna garşy göreşmek gulugynyň başlygynyň arasaçylyk gigiýena meseleleri boýunça orunbasary Aşerov Vezirgelde Kazakbaýewич. Balkan welaýaty Kızlarbat saýlaw okrugundan saýlanan deputat, özüne deputat diýe. Ana. Aşerov Vezirgelde Kazakbaýewич. Saňa yüzlenme. Sen oturan ýerinde näme ýyp otyrsyň? Eger edip bilýän bolsaň bir hereket etmeýän bolsaňam, bohumuzy ýypdyrys, bizde konstitusiýon döwlet ýok diýip boýnuňa al. Ne? Gysgaça aýtjaklarym şundan ibaret. Berekella. Ene. Menim şoňa yüzlenýän sen eger deputatlyk merteben bar bolsa, adly kärne sen Kazakbaýyň halal ululdan çagasy bolýan bolsaň, ana ene şyhyplaryň başyna gelen tragedi. Bar gitdi çözül şu taýda. Başarmasaňam senem jogap berjeksin. Ene ýurda barlaryň. Ene Kızlarbatyň halkynyň öňünde kelle ýalaňaşlap jogap bererdi. Senem senden öňkülerim. Şol 90-njy ýyldan bäri kim deputat bolan bolsa, bütün Türkmenistan boýunça halkyň öňüne jogap bermeli bolar. Näme üçin önemlilerden halka ağırlap şuuna düşürdü. Ne? Menem şunu şutaydı şöyle üstünde olur. Bize sonra verilen zat var mı? Bir seredik gör. Özünün pikirlerini paylaşan köp. Yani sorag yok bize. Häzireçenlik sorag gelmedi. Böyle ay koyu pikirlerini paylaştırıp katı vaziyet zaten yurttaşlar. Hemmemde tegişlik. Hemmemizin iyiliğimizde kalın, ögödü yollu kalın adımlarımız var. Aýty birine garanti var. Şu maşgalan başyna gelen tragediýa düşmejekligini. Kim aýdyp biljek? Hiç kim. Şoň üçin men öz ýanymdan hem gynanýan bu maşgalaň düşen gününe hem bir tarapdan begenýän ene men owadaşymyň maşgalatyny neşeýdip öz maşgalatyny adalatyny dikertmek üçin edip oturan hereketlerini. Bu mertligi görkezip bilýän şu wagtça men munyň ýaly mert adam görmedim. Bu tarapy hakykatdan neme öwgä münasip diýer. Ene şeýle. Ana onun üçin yurtdaşlar gawundan eren kalar diýär. Men bilýän bir görýän bir zatlar boldy da ene şu mahat ene dile getiren şu taýda şol 2002-nji ýylda noýabrda ýa-ni Sanjar wakasy bu niýasyň ýemesi bilen ýüzlerçe adam tutuldy şeýle dälmi? Basılly, atılly, tutully, ýitirmedildi. Şolum içinde öz hosarny ýerlap öz hosarny ennäp şolary arka durup ýekece maşgala bar. Ine aklim program içinde de tapara bilen paraka. Dağlarını men görmedim. Haýyl boldular şu rejimiň salan zulmuna. Şuna çelsedim çykarman atyp. Ýoksam şolaryň hemmesini bir ilimli bilimli maşgala. Näme şeýle boldy. Onu soň Şeyh Muratyň ol bayram Moskwada ýöne ortalyna gürlensen biz bilen tanışlygymyz ýok. Ýöne ene 100 naşa maşgaladan iki adam posarlaryň adalatyny talap edýär diläne. Talap etdiler talbarazyna çy. Näme o maşgaladan başyna şunça zulüm salynmaý. Şäme? Emma halk ýene de görmediklerini, bilmediklerini bolupdy. Aýol plan oğrunmuş diýerler gören adam ýok. Tuta oğrun ulusana ýazyp kaptarna kız gurban guly ene ýemesi, dogmasy ýurtda näçe 350 milliard oğrunlaryny, ýene de 350 milliarddan kaptala çykarlypdy, 700 milliarda ene gitdi 30 ýyllar. 50 trilyonum ýerin aşagyny şuňa da eýelik edip bilmän ene düşüp oturan günümüz ana Türkmen, ana maşgala. Şundan uly maşgala bar mı? 14 san çağı gözüme çykýar. Ene şeýdip uly maşgalalar dargatdylar 90-njy ýyllardan bäri. Eneti de görürler. Ene tragediýa nerede? Yurtdaşlar. Näme üçin ýa Türkmenni agly berdiler, Türkmenni köp çağı ýok, bir çağı ýa iki çağı. Ene
Ine şu 10 nogonun üçütünden 14 san çağa yetip. Agadan 7'sinde yerine näçe çağı var. Şunu döwletin, ýurdun, watanyň, toprağın geleceği däl mi, eýesi däl mi? Näme üçin şu güni ötede var edýäli bulary? Gitlerin mesela konslarynyň beter güne sanna bilen halkym. Ene, ine bolýan zatlar ýurtdaşlar. Mene näme şuň aýt başlyklarym bilen damagym dogurupdy, dogrusyny aýtsam Abdurrahman, bu borup duran jenaýata. Ine bir adamyň ykbaly barada gyzyklanýarsa, bu taýda seredin. Gidip beton gol dolu maşgalanyny şeýdip, duwdagyny gyrgynçylygy berdiler. Ne bir ildeşmez ýazypdyr, Oğuz Gök. Almyradaga diýesiz ýüzlenýär. Halka karşı beýle terror edilýän bolsa, onda repressiv rejim Türkmenistana dowam edýärdi. Demokratik dolandyrış ýalan bolýarmy diýe. Men pikirimçe bu taýda repressiv rejim diýeni kommunistik rejimiň dowamyny aýtmak isleýär. Kommunistik repressiv rejim Türkmenistanda dowam edýär. Demokratik bolduk diýenler hem ýalan bolýardy. Hakykatdan şeýle ine aýdyň sowutnamy, başga näme sowutnama gerek? Ýurtdaşlar. Ine hakyky, ine azy hakykatçy. Ine öňümizde otýar. Gözümüzün karşısında, ine gözümiz gelçäler. Kim şolar mahrum etdi enatatar? Kim şolar şu edilen jenaýatyň üstüni ýapyp otdy? Kim şu maşgalan çökerik otdy? Başga näme diýip düşünýär? Bu repressiýaly näme? Bu Stalin'dan beter. Stalin'a bundan otak göçürenek. Bular duran yerine çýür diýerler. Milleti. Okay. Oğuz Almyradaga bugünlükçe meniň aýtjaklarim şundan ibaret. Soragan başga ýok. Bolýa, onu gel şu taýda şuurlukça duralıyor. Onu bu temany dürlü yerlerde, dürlü guramalarda, dürlü terzi hükmen kaldırırlar, dowam etdirler. Yurtdaşlarymyzdan etjek haýşym, mezlit agzalymyzdan etjek haýşym şu meseleni kaldırın. Yerli ýerde öz pikirini ýazyň, aýdyň, halk bilen gürleşin, sözleşin, ýüzleşin. Ondan ol ýanky deputat bargylar batly. Ona çalmada ene deputat sargydy. Öňkü deputatdan şu günkü özüni deputat diýip boşadyrmak üçin görkezýän adam diýil. Meniň aýdanym diňe Kızlarbat saýlaw okrugy boýunça da Aşerif Vezirgeldi Kazakbaýewич. Beýleki saýlaw okruklaryny kän bir tanaman soň nime dip bilemiz ýok-da, ortaga goýup bilemiz ýok häzirlikçe. Mattiýew Eziz Niyaz Gurbanowyç diýe awazy saýlaw okrugundan. Balkanawat saýlaw okrugundan 43-nji okrugdan Keriýew Ýazpolat Nur Polatowyç diýe. Yani bir-birden oturup nemetsek atlaryny çykaryp bereriz, ýöne bilýäs bular aty boş. Demokratik bir sistema ýok. Şuňaly repressiv sistema bolan üçin bularyň atlaryny ortaga goýan bilen hiç bir başaryp biljek zatlar ýok ona. Neme bilýäs? Ýok. Ýok, jogapkärçiligiň bilsinler, gelecekde boljagyny pikir etmesin, men aşağı batda otyryn beýhabar. O tarapdan dogry, o men bilmedim diýileni jogapkärçilikden nemeden ýok. Ýa. Hakyky. Kanuny bilmedlik jogapkärçilikden boşatmaýar. Hakyky. Bolýa onda şu taýda jemläp bileriz. Sağ ol Abdurrahman çağıran üçin şu meseleni sahillaştırıp koýanyň üçin taýkarlaşdyryp goýan. Yani ýurtdaşlarymyzdan düşünen galan dokumentlerim görsünler, atlaryny goýýanmy? Ya şunun içine salıp koýýan, aýratyn faýl edip koýýanmy? Bilsinler şu ýazylşykda nämeler ýazylypdyr. Kim näme diýipdir, kim näme diýipdir, atlary, familiýalary bilen. Ine illüstrasiýa düşmen adamlaryna konkret, anyk bir maşgalanyk bar. Bolýa. Sonaýda sağ bolun geleniňiz üçin, dinläniňiz üçin ýurtdaşlar, hemmäňiziň öýüňize saglyk arzu edýär, taýypda görüşelim. Sağ olun.